Oýlan hem baýa, baýlyga tarap, üçünji ädim. Öz-özüň ynandyrmak, aňasty aňa täsir etmegiň usuly. Islenlik adama çyny bilen isleýän zadyny amala aşyrmak üçin el, aýak, kelle hemde hepdede 168 saat berilendir. Robert Kiyosaki. Pikiriň güýjüniň syry. Adama maksus olan aýratynlyklaryň biri täze zatlaryň ählisine bolan mümkürlükdir. Egerde siz aýdylan görkezmelere eýerseňiz, mümkürlüğüňiz basym ynanmaklygy öwürler. Öz-özüni ol hem aňry baş, absolut ynam derejesine geçer. Filosoflaryň köpüsi adamyň öz zemini ykwalynyň eýesini tapdyrlar. Ýöne olaryň aglabasy, onuň adamyň näme üçin muňa eýe bolýanlygy baradaky suwaly bolyn jogap berip bilmeýändirler. Bu bölümde adamyň nädip özüniň mal ýagdaýynyň eýesi, hojaýyny bolýanlygy jekme-jek düşündirildi. Adam öz aňasty aňyna täsir etmek mümkinçiligine eýe bolanlygy üçin öz-özüniň hemde öz töwereginiň eýesi, hojaýyny bolýar. İslegiň hakykat ýüzünde pula öwrülmegi, aňasty aňa täsir etmeň usuly hökmünde öz-özüň ynandyrmaklygyň peýdalanmagy bilen baglydyr. Beýleki ýöregler, prinsipler öz-özüňi ynandyrmaklyk tarapyndan ulanylýan ýöneköy gurallardyr. Kitaby dol okap bolanyňyzdan soň şu bölüme gaýtadan dolanyňda pikiriňizi we hereketleriňizi şeýle gönükdirme eýeriň. Öz-özüň ynandyrmaklygyň oýuňyzy beslen zadyňyza ýetmäge kömek etjekligini dol göz ýetirýänçeňiz, her agşam bu bölümi tutuşlugyny sesli okaň. Okuýarkaňyz özüňizi aýratyn täsir galyran her bir sözlemiň aşagyny galam bilen çyzyň. Şu ýerde beýan edilen gönükdirmeleri gönnen-göni eýeriň. Şonu olar siziň öňüňizde üstünligiň ýöreglelerini doly düşünmegiň we eýe bolmagyň ýoluny açar.